Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve azwajihi ve zürriyetihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Baryňyza saglyk, hoşluk, barça işleriňizde üstünlik dileg etýärin. Öz bilşiňiz ýaly bu günler ynha Remezan aýy we Remezan aýynda tutýan ruzalaryňyz we bitirýän aýry ybadatlaryňyz ynha Hudaý dergähinde kabul bolsun. We umyt etýärin ynha şu günleri mukaddes biriň Remezan aýynda ynha meselem Araza tutmak bolsun, ýa namaz okymak bolsun, ýa başga bir ybadatlara enjam bermek bolsun, garaz şuny yhlas bilen enjam beriň. Şu zatlarda, diýmek şu ybadatyň dogry enjam bermekde, hasa şu günlerde garaz kem galmaň we ybadatymyz ýerine ýetsin we şeýlelik bilen etýän işlerimiz we ybadatlarymyz enjam tapsyn. Hormatly ussat salamat boluň Hak Tagala siz eziziň dogasyny hem kabul etsin alyp barýan işleriňizde hem üstünlik arzuw etýäris hormatly ussat gelen tulfulla bar bilelikde eşidäýliň. Boljak eşdeýli. Bismillahirrahmanirrahim. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu we magfire eziz radio diňleýjiler. Men söz geregimde ilkinji nobatda Remezan Şerif aýy bilen ähli musulman doganlary gutlaýaryn. Allah Tagala eden tagat ybadatlaryňyzy, Kuran hatymlaryňyzy, ähli ybadatlaryňyzy öz kerem dergahynda kabul edip, sogap biherap kärden bersin. Esasanam gije-gündiz alada edýän, soraglara jogap bermek üçin alada edýän ussat Elhaj Rejep Muhammet Ahun Hanefini we şu bernama alyp baran Abdyl Hannany köp sagbolsun aýtmak isleýän. Ähli türkmen halky, musulmanlar şeýle bernamadan haýyrlanýarlar. Indi yjaza berseňiz men soragymy başlaýyn. Owalky soragym, Bagzylar Krismes gününi ulaltsa, şol güne hormat goýup üýtgeşik tagam bişirse, biri-birine sowgat berse ol kapyrdyr, hatyny talak diýýärler. Şerigatda Äri hatynyna talak bermese, şeýle hem hatyn talak edýän höküm barmy? Ikinji sowalym, är hatynyna gaharyna serhoş bolup üç gezek talak berse, sen menden boş diýip üç gezek aýdanyndan soň ýene-de är-heleý bolup ýaşamaklygy dürsmüdir? Şu sowallaryma jogap berseňiz, size razy bolardym. Size köp hormat goýmak bilen, Türkmenistanyň Etrek etrabyndan Baýata obasyndan Nazargylyç Bählike Nobat ogly. Hormatly ussat hemişeki diňleýjimiz bolan Nazargylyç Bähelke Nobat ogly Türkmenistanyň Baýat hajy obasyndan Etrek etrapyndan bu dogumyz ýene Gurban radiosyna bir araday hem ýüzlenipdirler soragy ara atypdyrlar soragyny eşitdik äwwelki soragyna jogap bererseň minnetdar bolarys. Dogry. Bir hormatly özüniň ara atan soragynda indi Christmas diýen aýry bir dinleriň arasynda bir nowgy şeýle bir ul tutmalar bar. Birnäçe milletleriň şeýle ul tutmaklary bolmaly. We şonda şo Christmasda bir nowgy ýola goýmalar bolmaly, bir nowgy işler bolmaly. Aýa şonda şo Christmasy şu jüre ul tutmaklyk bilen indi bir Christmasy ullamaklar bilen Biziň zenanlarda talak bolýarmy, şuny bir açyklasaňyz diýipdir. Bu hormatlyň bir ara atan soragy hakda aýdar bolsak, indi Krismas yslam dininde bir mukaddes bilinýän zat däl. Yslam dininde ýok. Ýöne olar gara şu Krismas aýry bir dinlerde ullanylýan bolmaly we şolar şony uly tutup-da, gara şony şüjre bir zatlar halatlar şony öwe getirýän bolmaly. Indi olaryň şeýtmekleri bilen olaryň etýän işleri bir dogry zat däl. Ýagny din yslam bilen ugurdaş däl. Olaryň şeýtmekleri bilen, indi ýöne zenanlar talak bolýarmy diýeni hakda aýdar bolsak, elbetde oň zenanlary şoň bilen talak bolýar-a diýip boljak däl, ýöne gaty bir telek iş. Çünki ol aýtýan zatlary dini yslama bagly zatlardan däl. Ýöne bir onda günäh bar zat, ýöne bir telek iş. Hatda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar ki, Men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Ýagny bir adam Pygamber aleýhissalam aýtdyr ki, bir adam bir kawma meňzeş bolsa, ýagny bir amal etmekde ýa şoňa meňzeş bir zatlary ýola goýmakda şu diýipdir, bir telek zat. Eger şol bir adam. Şüjre bir aýry dinlerde ýola goýulýan zatlary, şony şeýdip-de bir ul tutup-da şolara meňzeş bolmaklygy bolsa, o-da aýny şolardandyr diýipdir. Şolardandyr diýip ýöne o-da aýny şolar ýalydyr. Ýöne aýdyp boljak däl ki, olar şu zady enjam berdi, indi onuň zenana hökmän talak bolýar diýmäne biz bir bilmeýäris. Ýöne şolaň etýän işleri we aýtýan zatlary bir kowumyň, bir milletiň ine şujra bir enjam tapýan zadyna meňzeş bir iş etse, şo-da aýn şolardandyr diýenine görä, şo telekeleriň, şo teleke iş etýänleriň, ýagny şo teleke ýolda bolýanlaryň etýän işine bir meňzeş zady enjam berse, o-da şolardandyr diýeni aýdy, olar-da şolar ýaly bir gaty günäkär, olaryň-da etýän işleri bir din taýyndan gaty teleke zat. Şu aýdylan sözlere görä we Pygamber aleyhisselamdan nakyl bolan zatlara görä, onuň şu etýän işleri din taýyndan gara din bilen ugurdaş däl we dine gaty ters zat. Elbetde, talagyň gürrüňi känligini ýaňda yşarat etdik. Ynha, talak diýenleri, ynha, näçe jürede bolsa bolýar onuň gürrüňi Birimi köpeňräk. Eger oňa girişeýin diýsek, onuň hemmesini şeýle yşarat eýlesek, munuň gürrüňi kän. Ýöne garaz, bir adam şeýle zenanasyna şeýle talak diýen zady ýöne dili bilen aýtsa, onda kimahul talak bolýar. Ýöne mümkindir bir adam zenanasyna sen çyk öýden, dige sen gerekýä, sen falan, ýagny bir jüre bir zat bilen-de şeýle talak edip bilýär. Ýagny Bir nowgy talak etjek ki şu zenanasyny maksat talak bermek. Indi şeýle talak bermek bolsa şura entek bir kepillerine şol makul talak bolýarow şol şu zenanany sen git ugra sen indi meniň menden däl maňa gerekgä birnäçe şuny ýaly zatlar aýtmaklyk bilene şoň zenanasy makul talak bolýar we diňe şol zenanasyny öwrüläp yzyna alyp bilmeýär. Bu indi şüjre etýän adam Zenanasyny soňra yzyna aljak bolsa, şol zenanaň talaky gat'y we indi ony yzyna almaklygy dogry bolmaýar. Ýöne aýtjak bolýanymyz, şol zenanany şüjre talak beren adam dige meselem şol zenanasyny yzyna almaklygy başarmaýan bolsa, onda hergiz ony meselem hiç bir ýol bilen-de alyp bilmeýär, meger şu tählil bilen. Şu tählile barmasa, ony ol zenanasyny almaklygy onuň dogry däl. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar. Inşallah bir Türkmenistanly doganymyz Nazargylyç Bäherkä Nobat ogly hem öz ara atan soraglarynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsalar ýene tulfun ma eşdaýliň. Boljak eşdeýli. Bismillah Rahman Rahim Salam aýtýan Hajy ahuna Kuýa namazlary tutýan arazalary Hudaý Tagalaň dergahynda kabul bolsun Bir soragym bardy Hajy ahundan Käde jumga günleri karment doganlarymyz işe gitýärler. Şolar jumga namaza gidip bilmeýärler. Şolar öýle namazyny wagty girende okyp bilýärmi ýa ýok? Jumgadan çykmaly, çykanlaryndan soň okymaly nähili bolýar şony? Şony bir açyklap berse taryka berýän. Hormatly ussat, Tursuny eşidip doganymyz bir sorag bilen ýüzlenipdirler. Karment doganymyz bu doganymyz indi jogap sizden. Dogry. Bir doganymyz özüniň aratyn soragyny aýtdylar ki, Ynha, jumga günlerinde birinji adamlar jumga ýetişmeýär, ýa garaz, şol namaz okamaklykda şu jüre bir kynçylyk bilen duş bolýar. Indi şolar öýle namazyny oň ýerine okymaly bolsalar, şu öýle namazyny haçan okymaly? Ýagny diýjek bolýany, Öýle namazyň wagty boldugy şony okaýgasaň bolýamy ýa onuň bir başga bir enjam bermeli zady barmy şuny bir açyklasaňyz diýipdirler. Bu hormatlyň ara atan soragynyň jogabyny aýdar bolsak, ynha her bir ybadaty wagty girende enjam berseň bolýa. Emma ýöne şu jumga namaza ýetişmäni Öýläň okar bolsaň, ýa bir uduryň bolupdyr gyza şeýtseň, indi şeýle bolan suratynda şol öýläňi okar bolsaň, sen jumga gelip ýetişmeseň, onda şol jumga namazyň okulyp-da, başgalar jumga namazyny enjam berenden soňra sen şony okymaly. Ýagny, gerçi öýläň wagty jumga namazy halk okyp-da, ony başgalar tamam etmäkä wagty girse-de, sen ony şu garaz başgalar jumga namazyny enjam berenden soňra seniň okymaklygyň gerekli. Ýöne aýtjak bolýanymyz eger namazyň wagty girdigin okaýgasaňda bolmana duranok. Seň öýläňi garaz şu öýläň wagty girdigin heniz jumga okulyp tamam bolmaka-da sen okaýagasaň bolýa. Ýöne başgalar jumga namazyny okyp tamam edenden soňra okymaklygyň şi gerekli. Ondan bärde okymaklykda bir mukdar mekruh diýýär, bir mukdar kynçylygy bolýar, bolman duranok. Hormatly ussat salamat boluň hormatly ussat ýöne şu arada bir sorag gelýär has şu jumga gün bir doganymyz biz karment diýdi jumga baryp bilmeýak diýdi ýöne bir moga öýlän okysak diýdi şu iş jaýymyzda diýdi dört bäş nefer bosak diýdi aýa biz şu jumgadan çykalandan sogna bir moga bir nefer öe geçipdä şu öýläni jemagat okyp bolýam diýipdir. Elbetde, jumga namaz okulýan obalarda, ýagny bir ulukan oba bolsa, şu taýda jumga namaz okulýan bolsa, sen indi ol jumga ýetişmeseň-de, birnäçe adam bolup özüň jemagat etmekligiň bir dogry däl. Muny beýtmeli däl. Muny jumga namaz okulýan obalarda özüň okysaň bir wagt ýetişmeli, ýeke özüň okymaly. Ony jemagat etmekligi ony söýülmändir. Salamat boluň hormatly ussat. Hormatly ussat hat arkaly doganymyzyň biri Gurban radiosyna ýüzlenipdirle. Has bu sorag Arazaýyň deslapky gijelerinde geldi. Bir doganymyzyň soragy şeýle hormatly ussat biz baş fitre berjek diýip has baş fiträni näme zatlardan berilmeli gyýmaty nähili diýipdir belli boldumy diýipdir şonda bir eşara edip aýdasaňyz diýipdir. Dogry. Elbetde, Remezan aýynda bir enjam berilýän zat we biziň bir barendeli adamlarga, boýnuna şeýle baş pitresini bermek bolýan adamlara indi baş pitre diýen bir berilmeli bir mukdar pul bar. Ýagny şo Remezan aýynda eger boýnuna wajyp bolýan bolsa, şolar şony enjam bermeli. Indi ol-da dört zatdan indi kitapda at berilýär. Arpadan, bugdaýdan we gara jürümden we hurmadan. Indi şulardan diýipdir, şu ýyl baş pitre bermeli bolýar. Şo baş piträni-de bir adamyň boýnuna düşýän bolsa, şoň özi-de bermeli. Şonuň oglanlarynyň-da bir çeňňek oglanlary bar-da bolsa, onuň-da gara baş pitresi şoň boýnuna şony bermeli diýipdir. Indi meselem, şoň mukdaryny aýdar bolsak, arpadan we hurmadan Diýmek boldy ki, tagryban dört kilo her adamdan bermeli we gara jürümden we bugdaýdan olardan her neferden iki kilo bermeli bolýar. Indi olaryň gyýmatlarydan hem her zamanda bir mukdar parh edagaýar. Ony aňlatmaly. Ýagny sen garaz bir wagt sorakada, meselem, arpaň kilo näçe şu mahal? Meselem, arpaň kilogy diýeli tagryban 50 tümen. Ýa bugdaýyň kilogy meselem 50 tümen. Onda şuny şony hesaba dakyp alaka edip ýatagam bolmy? Ýok. Sen her haçan şony bermeli bolsaň, şonuň gyýmatyny şol berjek wagtyňdaky gyýmatyny soramaly. Eger sen ony Remezan aýyň başragynda soradyň, meselem diýdiler, arpaň kilogy meselem Meselem diýeli 50 tümen. Ýa bugdaýyň kilogy meselem 50 tümen. Ýa ýene şeýle bir gyýmat bar. Şony hesaba dakyp her haçan bergi atsaň bolýarmy? Ýok. Şuny dykgat etmeli. Ýagny eger sen şony bermeli bolsaň, şo berjek wagtyňda şoň gyýmaty näçedigini soramaly. Eger şo berjek wagtyňda bir gyýmat aýdylsa, soňra oý aradan ahyrragyna gyýmat üýtgäpdir, beýdipdir, şeýdip, şony hesaba dakyp, şony hesaba dakyp berägemem ýok. Sen şo berjek wagtyň, şol wagtda gyýmatyň näçedigini soramaly. Şu malky gyýmat Indi şeýdäk diýägysam boljak. Indi biz-de ýaňky özüň-de bilýäň, sorap gördük. Şunda şu mahalky gyýmat arpadan her kilogy 50 tümen medende bolýar. Bugdaýyň-da kilogy 50 tümen. Pes onda bugdaýdan şu mahalky gyýmata görä her neferden 100 tümen bolýar. Arpadan Dört kilo bolansoň arpadan 200 tümen bolýar we hurmadan kärräk, indi şu malky bärki gyýmat diýilşini bärki gyýmat diýip aýtdylar bize, dört kilo hurmaň bir millionu 200 tümen we gara jürümden iki kilo, her kilode 400 tümen, ondan bolýar 800 tümen diýdiler. Ýagny şu malky gyýmat şeýle, eger gyýmat üýtgemese elbetde. Ýöne mümkin üýtgesin, üýtgese onda şu üýtgän gyýmatyna görä edip sen soramaly, şo sen soran wagtyňda gyýmat näçe bolsa, şoň ýüzi bilen sen arpadan dört kilo, bugdaýdan iki kilo, hurmadan dört kilo we gara jürümden iki kilo şoň gyýmatyny hesap edip-de, şoň ýüzi bilen bermeli. Ýöne eger sen berjek wagtyňda gyýmat üýtgän bolsa, onda şol üýtgän gyýmatyny bilip-de, şoň ýüzünden hesap edip-de, şu ýaňky gyýmatlary şoň ýüzi bilen hesap edip bermeli. Olam ussat salamat boluň minnetdar inşallah aýşyňyz ýaly. Mähriban diňleýjiler hem gyýmatlar näçe bolsa öz mentegalarynda haýsy obalarda ýaşaýan bolsalar inşallah gyýmatlar alyp durarlar has aradan başragynda şaýt bir gyýmat bolsun ortaragynda gyýmat üýtgesin ýa ahyrragynda-da şaýt bolma gyýmat üýtgese şo gyýmat bilen inşallah bererler. Hormatly ussat şu arada hem sorag bar has doganlarymyz bar araza tutup bilmeýär şeýh fani ýa meriz doganlarymyz bir aý arazany kamil tutup bilmeýärler şoly biz bitirän berjek diýýärler Piträni üýşürip berjek bolsa bize gyýyň diýýärler. Ýa-da arazaň içinde şaýt berip bilmedik bir megdaryny berip bildik, galanyny piträni arazadan soňra-da berip bilýäkmi diýýär. Elbetde, her zadyň bir wagty bar. Şu her wagt her zadyň enjam berjek bolsaň, şol öz wagtynda enjam bermekligiň gerekli. Elbetde, hop bir wagt her bir zat, meselem, bir namazyň galýar. Namazyň galsa, sen şo namazyňy şo kaza etjek bol, şo namazyňy her haýsy öz wagtynda okymaly. Indi bir wagt şo namazyň galan bolsa, sen şu namazyňy garaz galan namazyňy kaza etmeli. Indi şeýle bir namazyň indi şeýle şeýle bolýan bolsa, arazaň-da şu form ol parh etmeýär. Indi şeýle bolýan bolsa, onda sen eger bir wagt şeýle farz diýilýär, şeýhi fani bolsa. Şeýh Fani diýenleri bir ýaşuly adam, araza ýarawy ýok, araza tutmaklygy başarmaýar. Ol meselem soňra arazasyny kaza etmeýin diýse-de ol haly oňa bolmaýar. Ýagny arazany şol wagtynda okyp bilmese, indi soňra-da ony bir ýarawy ýok adam bu arazany tutup bilmesip bilmeýär. Indi şol haly şeýle bolan suratynda soňra kazany başarmaýar. Indi şeýle adamlar her bir gününe Bir adamyň başpytrasy näçe bolýan bolsa, her günde şo başpytraň mukdarynça şony pul bermeli şoň ýerine. Ýagny başpytraň mukdarynça bermeli, eger araza ýaramaýan bolsa. Indi şeýle bolýan bolsa, onda bir adamyň başpytrasy meselem diýeli ýüz tümen bolsa, onda her bir adamyň şüjre ýaraw bolman arazasyny tutup bilmese, onda şol her gününe Baş pitre meselem 100 tümen bolýan bolsa, her günde 100 tümen şol şeýle pidýesini bermeli. Ýani şu 100 tümen bermeli her günde. Ýani aradasyny tutup başarmasa. Indi şeýle bolan suratynda şol 100 tümeni gawsa şony meselem iňki gawsy diýägaýla her günde halyk ara tutýa, sen tutup bilmeýäň. Şony näme etmeli? Sen her günde şujra Agyz açyldymy? Aý indi sen-de şony bir baş pitre degýän adama, bir şujra bir baran deli dä, bir zady ýograk, ýagny şoňa baş pitreňden bir beragasaň bolýan adama şony her günde berseň iň gowşa şol. Ýok her günde başlamasaň näçe wagt soňra meselem bäş gün soňra dört gün soňra ony beragasaň Bolýa, bolman duranok. Ýöne gowusy şuki şu arada aýyň içinde şony bermeklik şu söýerli. Mesel gowusy şol şu arada aýyň içinde. Ýöne bir wagt arada aý bermediň, başarmadyň, şuje ýa baryň bolmady ýa garaz başga bir kynçylyk boldy, onda arada soňra-da dogry bolman duranok. Dogry bolýa, ýöne gowusy şu arazaň içinde şony bermeklik. Hormatly Ussat salamat boluň minnetdar soraglara jogap bölümine berilen wagt hem gutaryp bardy geljek sele çagyna çeli sizden hoşlaşýarys alyp barýan işleriňizde hem üstünlik arzuw etýäris Taňryýalkasyn. Bolýa hoş salamat boluň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.